Türkmen hakimetleri Rusya uğru boyunca gök bakça eksportunu arttırmak uğruna tağalla ediyerler. Rusya'nın Ukrayna esası çolmağının iyiliyen halkarı cemiyetçilerinin Moskva karşı girden ıktisadı sanksiyalarının arasına Türkmen hakimetleri Rusya eksport edilen yerli oba hızılık önümlerini arttırmak uğruna tağalla ediyerler. Şeyle tağallaların çeğirine hakimetleri Mara vilayetinin karogu metravına yerli dayhanlar bilen yığınak geçirip yılı dışkanalar dörtürlüp yetiştirilip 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 artırmak barada duyduruş verýärler. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylygyna görä şeýle ýygnaklaryň biri 1-nji aprelde ýerden Maru welaýatynyň Garagy metrawynyň medeniýet öýüne geçirildi. Ýygnaga ýyly dyşxana we daýxanlar çekildi. Häkimet wekilleri daýxanlar bilen geçiren ýygnaklaryna yerli oba hojalyk önümlerini Russiýa eksport etmek babatda emele gelen täze mümkinçilik barada düşündürüş işlerini geçýärler. Bize ýyly dyşxanalarda näme ösdürip ýetiştirsek öňümleri Russiýa satyp bolýan onu aýtdylar. Pomidor, xiyar, bolgar, we beýle könümleri hatda nowy ösdürip ýetişdirse hem Russiýa eksport edip bolýan ony diýip bir maraly daýhana da Türk gurrun berdi. Häkimetler hili ýokary önümleriň eksport ediljekdigini, hili pes owa hoculuk önümleriniň bolsa içerki bazarlara yerlenjekdigini aýdýarlar. Gök bagça önümleriniň birinji sortuny da bazarlara satyp bolar, sypaty gowny jaý bolmadyk pes hili haritlaryňyzy içerki bazara çykaryp bilersiňiz diýip häkimet wekilleri daýhanlara aýtdylar. Şol bir wagtda häkimetler yürüýüti utgaşdyrjylary bellep, olary taýhanlaryň önümlerini satyn almak we şol önümleri daşary ýurtlara yerlemek bilen borçlandyrýarlar. Bir ýyl bäri içer kisar pedijleriň adyk üpçünçüligini doly kanawatlandyrmakda kynçylyk çekýän Türkmenistanyň soňky köpdelerde owa hojalyk önümleriniň Russiýa ugry boýunça eksport edilmek bagatda aýratyn tagalla edilýär. Hasadol 23-nji martda Atlantik radiosynyň habarçysy Mary Wilaytyny Gök şeker şugundurynyň, et we beýleki Rusya eksportunun artırmağı barada dayxanlara we telekeçilere duyduruş berliyanını xabar verdi. Yöne öd rayetler inni bir neçil bär iimi tönümlörnün qadofu vipçünçülüğünü nezir çekeyen Turkmenistanlı hakimiyetlerin içer kisar pericilerin mətəs olan önümlörnü Rusiya eksport etmək uğrun ayrı tin tavalla etməvi ila tarifina soruq dörü Halkara dörü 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 öz dörü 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 Ine Rusiyan eklemek bide galdi mi deyip Turkmen dayxanları kinaya vilen birik birege sorog veriyerler. Rusiya 24. fevralda esasad Ukrayna Çodonton halkara cemiyetçiligi Rusiyanın harbu çoduşunu berk yadgırdi. Birleşen Milletler Uramasının 141 agdaası 2. martta Rusiyanın Ukrayna garşa malasriyan çoduşunu braqdan yadgırdi. Turkmenistan bu ses berişlige qatnaşmadi. Galibersi de Turkmenistan Rusiya Ukrayna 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 karşı giyirden berk sanksiyaları Moskvanı beylek çərələr bir xatırdı, xasızıl öyədənin import uğurlarına giyirden çəklendirmələrini yatırmağı terdi. Russiýany obah gözlegleri üçin Rossiel hazna zor 5 martda karar kabul edip, beýleki käbir ke ýurtlardan Russiýa import edilýän harytlary giýerden çäklendirmeler bilen bir hatarda Türkmenistanyň pomidor we burç import edilmegine giýerden gadağançylygyny ýatyrdy. Ýatda gaçan ýylyň martyny Russiýanyň Rossiel hazna zor gullugu Türkmenistanyň import edilýän pomidoruny Russiýanyň fitosanitar ýa-şertlerine gaýt gelmeýän diýilende onuň importyny çäklendirjekdigini aýdypdy. Türkmen Russiýa eks eksport edilen pomidorun mösperi barada maglumatlar berýär. Hazardyk radiosynyň habarçysy Mary Wilayatynyň ähli etraplaryna soňky ýyllarda ýyladyşgany önümçiliginiň ýokgolanyny habar berýär. Esasan Saqarçaýy etrapyna şahatlyk şäherçesini, Oğuzhan etrapyna Parnik köpüldi diýip habar çaýtdy. Şol bir wagtda ýyladyşganlarda owa hujuruk önümçiligi meşgullanýan daýxanlar öýlerini häkimetler tarapyndan tebi gadypçylygyny kesmek ýaly durly piýasgelçilikleri sezewar edilýän ýklaryň